Musafiratta bolsa, musafiratta şu aydılacak meseleler Fıkh Hanefi Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görrümi. Ki biz Türkmenlerin mezhebi Fıkh Hanefi'nin görrümi. Eğer musafiratta arada tutmak meşakkati, kıyınçılığı bolmasa tutmak qowy. Aradalyp ağın beklemek qowy. Emma meşakkat, kıyınçılık, horçılık boljak bolsa açmak qowy. Biz bir näçe zatlary ýaddaş etipdir. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafirat boldy. Bir wagtda seläliň öýde ýypsyň. Erti namazyň okypdyrsyň. Sagat 7 evvel stop 7'de terminaldan uğrayacak Teherana ya Maşada ya başka yerik. Bu suratda selälik wagtdan wagt öz owaňdydyň da inni wajipdir. Agdyň owun beklemek. Inni o ruhsatdan çykagyly sen. Inni hükmen gaýym durmaly. Bir wagt açanyň bilenne keffara yok fakat qaza var. Keffaran gurruna ahirde gelir. İkilenci mesele. Oňana merizçilik we Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir merizçilik. Selälikden öwünçe oňmadyk bolsun, selälikden soňram oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekdir. Ya tutupdyr saat 8-9'dır açmasa boljak der. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir öktü musulman düktür, sen açmalı deyiptir. Ya mesela tengi nefesi var, sen espri istifade etmeli deyiptir. Ya her gün hükmen, şu günnüydün içinde bir kidanı kurs atmalı deyiptir. Hudaý Taala hud Kur'an-ı Kerim'de icade verdi. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başka vurgullerde tutan deyiptir. Emma soňram da hiç wagtda açylmak umydy ýok boljak bolsa, onda fidye vermeli. Fidye diýende her günüň tarapyndan baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ýa-da 2 kilo buğday ýa buğdaýyň pulunu vermeli. Ýene bir agdyň açanyň müşkili ýok. Göwreli bolmak bir denana, göwresinde çağı bar. Tutsa da bolýaha. Emma pezeşke musulman dükter aýdypdy, sen çağaňa ya öýüňe zereri boljak. Ya helakat ya bir gaty merizçilik boljak. Ya süýdinjekkä. O direk bir kynçylykly bolsa, şeriaty öýden şeýli pard arada da bolsa, şu taýnaçyly da aýdyp goýupdyr. Göwreliden ana bolsaň, soňram qadaýda gadypdyr. Göwreliden ana bol, ay men şmal pul jazyň berasam, soňram da qada barmy? O gurrun agdama. Sen soňram tutup biljek, pul verme gurrun ýok. Pul verme gurrun bir adam ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Jawan gelin, men ne pul jazyň berajak diýär. Ýok, pul verme ýok. Pul verme ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyk ýatdaş etip goýýardyň. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmändiň. Näçe günden bileňa onu bilenine uramalıdır. Denanalın uzurlu gününe düşmegi, adet bolyan gülleri, ya bir çağa dünyaya gelip ondan sonra iğni napak bolsa, bularda da ağzını açıp daqiq güllerini bellep, sonra qadasını hükmen almalı. Bir vaqtda denanala şol adetin öwüne geçýän kursdan istifade etseler, eger kurssa bedenine zereri ýok bolsa, taýinki adet görmeýin, we bahem şu qılgyllyk bilen tutaýyn diýse, ulamalar şeriatda müşkili ýok diýip aýtýarlar. Biz adetin öwüne geçýän kursdan istifade etmek Ramazan aýda. Şu kurssa bedene zereri ýok boljak bolsa, istifadenin müşkili ýokdur. Ýoksa da soňram qadasyny alamaly. Yaşulymyşdyk 50, 60, 70, 80 zenany erkadan fark etmeýär. Jany sag bolsa hükmen tutmaly 20 ýaşyndaky ýaly. Emma tutup bilena soňramda qada alyp biljek däl. Ýaşy 90-80den geçip barýar. Ola her günden çürüýüm
bir baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdayın pulunu vermelki ona fidye deyiliyor. Bir fidyenle yaşlı da tutup bilmeye aradan evveline versen de valya üyüşürüp abasını cem olsun. Her gün ne versen de valya yok üyüşürüp ahırda da versen bolyandır.